Türkmenistanyň dürli sebitlerine soňky birnäçe gün bäri internet aragatnaşygynyň hili ymykly pese gaçýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Paýtagat Aşgabatda habarçymyz 9-njy may güni şäherde hususan mobil internet aragatnaşygyna bökdünçliginiň dörenligini habar berdi. Mobil internet ören erwet işleýär. Telefon aragatnaşygy hem şeýle diýip bir Aşgabat ýaşaýjysy 9-njy may ýeňiş güni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İmo ören haýal işleýär, hatlar düýbünden gitmeýär diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä paýtagat ýaşaýjylar mobil internet tizligi bilen deňeşdirilerine ADSL usulda baglanylýan Wi-Fi internet tizligine uly üýtgeşikligiň bolmanyny aýdýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň mardak habarçysy Sevitde mobil internet bilen bir hatarda Wi-Fi internet tizliginiň hem juda peselenligini habar berýär. Şu günler Mari vilayetinde internetiň tizligi gaty peseldi, hatda jaňlar hatlar gitmeýär. Wi-Fi düýbünden işlemeýär. Imo Messenger arkaly aňsat hat uradyp bolmaýar, uradylan hat 10-15 minutdan soň gidýär. Jaňlar hem edil hat ýaly. Olar hem gitmeýär. Birnäçe sapar aýlanyňdan soňra jaňlaşyp gürleşip bolýar. Ol hem düşnüksiz telefonyň aňyrtyndaky adamyň sesi bölünýär. Näme hakda gürleýändigine düşünüp bolmaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme marly ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Yerli ýaşaýjylar Türkmen Telekom kompaniýasynyň we Altyn Asr öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän hyzmatlarynyň epesli wagt bäri yaramaz işleýändigini aýdýarlar. Ençeme wagtdan bäri Türkmen Telekom Altyn Asr gowy işlemeýär. Ýygyderli aragatnaşyk kesilýär, internet bozulýar. Halk saýlar ýaly başga telekom ýok. Bary bilen oňuşmaly bolýar. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Altyn Asr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenistanyň ýeketäk mobil operatory bolup ähli mobil aragatnaşyk bu karhananyň üstünden amal aşyrylýar. Galbertide Türkmen Telekom karhanasy Türkmenistanyň ýeketäk internet provider bolup mobil operatorym bu karhananyň üstünden internet toruna baglanýar. Garaşly Türkmen Nokot News neşri hem ýurdun şahar künjegine internet aragatnaşygynyň hiliniň ymykly pese gaçanlygyny habar berýär. Neşre görä 7-nji may güni Paýtagat, Aşgabat, Marwe Daşoğlu şäherlerine internet aragatnaşygyna bökdünçlik töredi. Neşriň habaryna görä Türkmen Telekom karhanasy öz abonentlerini aragatnaşykda dören bökdünçlik barada habar berdi. Ýöne onuň sebäpleri barada maglumat bermedi. Türkmen Nokot News Türkmenistana soňky 4 gün bäri Imo Messenger'nen tas düýbünden ýeni peýdalanyp bolmaýanyny habar berýär. Imo anna aşamyndan bäri işlemeýär diýip Türkmen Nokot News bir daşowly ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Göräýmäge ýükleýän ýaly birnäçe sagatlap aýlanýar, tolanýar ýöne peýdasy ýok diýip olaýdýar. Imo Messenger'i Türkmenistana petiklenmeýän juda az sanly goşundylaryň hataryna galýar. Mundan ozal Türkmenistana internetiň tizligi apreliň 2-nji 10 günlüğüniň başlaryna görülüp eşidilmedik derejede pese gaçdy. VPN hyzmatlary petiklendi. Düýbe Abaşanyň Kaliforniýa ştatyna ýerleşýän Cloudflare internet hyzmatlary kompaniýasy 10-njy aprel günü Aşgabat baturyny aşam saat 7-den başlap Türkmenistana internet tizliginiň düýüplü peseleriniň anyklady. Şonda Cloudflare radar Türkmenistana internetiň tas dolu diýen ýaly öçürilendigini aýtdy. Kompaniýa 12-nji aprel günü beren goşmaça maglumatyna 40 saat dowam eden bökdünçlikden soňra Türkmenistana internetiň aragatnaşygynyň gaýtadan dikeldilendigini habar berdi. Türkmenistanyň aragatnaşyk karhanalary internet aragatnaşygyna ýygydan ýüze çykýan bökdünçlikleriň sebäpleri barada maglumat bermeýärler. Düýbe Britaniýada ýerleşen cable.co.uk saýtynyň bilermenleriniň geçiren barlyklaryna görä dünýäde iň haýal we iň gymmat internet Türkmenistanyň ilatyna hödürlenýär.